Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 23 yanvar 2026 ýyl. Hawa ine soňky gezek halkara siýasaty barada size maglumat beren günümden bäri 2 hepdedenim gowrak wagt geçdi. Onuň sebäpleri şu gün bir karar kabul edildi halkara derejesinde. Ya da Donald Trump'ın netije gelse erti şo netijeň tersini işleýär ya başy terden gopup ine dünkü ıglan eden zady ýem bugünkü aktual ýa-da derwäs mesele bolup durana. Şoň üçin bir toparda da garaşmaly boldy. Olum şol ine şunmary Şweýçariýanyň Davos şäherine geçirilen halkara forum bar. Ine şol ýere Donald Trump'am düğün bardy we çykyşyny etdi, şugunam çykyş etdi. Gara şol çykyşlaryň netijesinde enne bir gelinen belli külli karara diýmän, ýöne şo uguruna bolýan zatlar barada siz bilen maglumatlar paýlaşmakçy bolýan. Geçen saparky söhbetdeşligimizde men size aýdypdym, ine Donald Trump ine Grenlandiýanyň öz golasyny ýa elasyny almakçy bolýar Amerikanyň 51-nji ştaty hökmüne diýip. Oňa da ýanky Grenlandiýanyň ilatam o Grenlandiýanyň ömedine söwreni bolup duran ýanky Daniýa bar. Danmark diýilýär bärde, emma biziň dilimizde Daniýa. Daniýa hökümede närazy, onu näçin biz toprağımızı Amerika vermeli. Donald Trump'ın isleği boyunca topraklarımızı verilecek gelip aýtdylar. Ine şol dawa son ululup gidip barya enne görýäm şol Venezuela'dan Nicolás Maduro'ny tutup getirenlerden sonra Trump enne nämesem geçer diýen terden urap hereket eden bolmaç şemelide. Ýa-da aýtdy şo Maduro'ny getirenden soň aýtdy men nädene Kubanyň diýdine şo taýda rejimi ütgetmekçi. 1. Kolumbiýany ütgetmekçi. 2. Meksikany ütgetmekçi. 3. Enne Grenlandiýada bar. 4. Şu ikarada enne Ukraina meselesi ortadan 1-nji derejeli meseleden 2-nji, 3-nji derejeli mesele geçdi. Beýle bolmagy bilen ýöne Ukrainada uruş tamamlanyna gaýtam uruşyň emesi güýji mewjap ýetjek derejesine ýetdi. Şu mahal Ukraina hatda şu paýtagty Kiýewden hem ýarym million ýylat göç etdi. Başga şäherlerimi, oblastlarymı, welaýetlerimi, ýurtlarymı. Hep Kiýewde şuň kullar diýmän, onuň kunlary elektrik ışıgy ýok. Elektrik ışığı bolmasa da näçe kat jaýlaryň ýokarsyna liftem ýörenakda elektrik bilen işleýär. Ýylan baranak otak, ondan suwun baranak. Şoň üçin ýanky Kiýewiň häkimi ýa-da meri Klitschko halkdan haýyş etdi. Kiýewiň ýaşaýjylaryna mümkin kadar gidere göçere bir başga ýere göçmäge mümkinçiligi bar bolsa häzirlikçi şäherden çykyn haýyş etdi. Şoň üçin häzir Kiýewiň öz içinde öz ýaşaýjylaryndan ýarym million näwaýdylýar, bundan hem köpürak bolmagy mümkin. Göçüp gitdiler. O jaýlar boşdur. 5.000-den gowrak jaý diýen. Bize habar berilişine göre ýa okan maglumatlaryna göre o 5 ýyl bolan ol her bir ol 9 etaj 10 etaj jaýlar barady gurulmy diýip. Näçe padiýerli diýmek şol ýarym million diýeni bolmagy gaty mümkin. Belki köpürekdir. Oldyňa şäheriň merkezindäki jaýlar barady diýip, emma ol gyryk çetdäkiler sanan adamam ýok. Şoň üçin şu mahal Ukraina köp bölegini black out diýe ýanky garankylyk ýa gijelik ýagda ýemele geldi. Şol sutkada 24 sagat bar bolsa şonuň aňry gitse 8 sagatynda ışık bar, galan wagtlar ışık ýok.
ne şäherin köçelerini, ne şäherin jaýlaryny o bolarym soň ýaly men habarlaşyp dur Ukraina bilen. O taýda da ýagdy Kiýewdäkiden kän enaýda. Indi şu zatlar ýüze çykyp durka, ine Davosdaky duşşugym emele geldi ýöne şu taýda ilkinji gününe Davosyň meselelerini şol Ukrainadaky dören çykkanty ýagdaýa bagyşlan geçirilmeli de duşşuk. Ýöne şonu Donald Trump retetdi, o taýda gelmäne şol ýa-ni Grenlandiýa meselelerini ortaga goýdy. Donald Trump'ın getirýän delili ýa-da bahanasy diýip türkmençelep şol Grenlandiýa eger häzir Amerika öz eline almasa, diýmek şol Grenlandiýany Hytaý bilen ortak öz eline alır diýip ine Ýewropadaky döwletleri, milletleri, halklara düşünürýär. Grenlandiýanyň halky aýdyp otyr Daniýa bilen bilelikdi. Bize Hytaýam ortadan howp salanak, onun hiç tadı yok. Bizim devlet toprağımızda bazılarım yok, özlerim yok diýdi. Yani şol region yergelerine aitmaly. Donald Trump'ın o mamla yeri var. Nämeden gelip çykýar? Şumal bütün dünyada ýanky tebigat durumu ýetýär yurttaşlar. Yılılyk gelip başladı. Soğuk topraklar, yurtlar, şolun buğulary erap başladı. Akyan, buğul akyan, yılap başladı diýdi. Onun yılamagy bilen buğullar çekilýär, buğullar çekilse de şu taýda demirgazyk buğul akyanyny ýanky gämi gatnaw köpeljek, ýük gatnaw köpeljek. Täp ozal ýokdy da, barda atdyň şol ýylda bir 2 ay o ledakol bilen bir zat barda. Olam ullukan gämi buğdy öňünde ýemesi bar bir ýöreter gurallar şo buğdy döwüp ýol açýar, o da şonu ýanky döwüp geçen ýylynyň ulugamy beýleki kiçirak gamyle gatnaýar, olam şo 2 ýa 3 aýyň dowamynda onun aňyry ýene-de akyan buğd bilen örtelýär. Inni akyan gyzyp başlady, bir topar ozal buğd bolup duran ýerler ýa icebergler erap, inni şol akyanyny ýanky burag işlerini geçirmäge mümkinçilik bar. Akyanyň astynaky nebitleri almaga da mümkinçilik bar. Akyanyň astynaky baýlyklary, ýanky balyklary tutmaga da türlü sortdaky balyklar. Ine bilen bir baýlygyň bir görnüşi. Onun maksady gymmat bahaly metaller bar. Diýip aýdýarlar ýöne on almasy, gazmasy kyn bolmasa, ol haçan alınjak, nähili alınjak. O belli däl ýöne şolar şu toprakda bar. Grenland halkym aýdýar, biz garşyda Amerikan bazalarynyň bizde durmagy barym, Amerikanyň harby bazalary eýýärmi? Dur, emede Grenlandiýada onu aýtmak gerek. Ýöne Donald Trump aýdýar, şol tutuşlugyny bize berin. Bularym aýdýar, ýok, biz sana onun peşkeş berýär, toprağymyzdan, ýurdumyzdan ýok. Gelip ullanjak bolsaň, şertname baglaşaly, alyň hana ullanyň diýen ýaly şertde ine düýün öňün şular ýaly gepleşipler geçiripdirler. Amerikalılar bilen Daniýanyň aralygyna Grenlandiýa üçüti. Indi şol netije gelenden soň Donald Trump kun märi düýün şuň şu meselenin indi ortaga çykaranak hoşal bolupdyr. Şuny hiç bolmanyny beýlekleri Hytaýam geljek gal, o tak ortaýda diňe Amerikalyň bazalary bolmaly. Indi şu şertnama bol çekilipmi ýa şeýle netije gelinipmi? O pozitiv diýip ony hasap edýärler. Ýöne lükgölügüne ol topragy ýa Grenlandiýany Amerika bermeliýän mesele ýok şu. Indi Grenlandiýa mesele çözüldi. Donald Trump aýdy, men Kubanyň çözüp berer. Täp Kubadaky häkimet ýa hökümet halkyň peýdasyny işläni halk garip ýaşaýar aýdy. Ondan onun getirýän delili şol ýanky bir Kubanyň halkynyň üçden bir bölegi diýip aýtsagan bar, şol Fidel Castro Kubada revolýusiýadan soň 53-nji ýylmydy. Şondan bäri şol Amerika bosgun bolup ýa gaçyp giderler ýa göçüp giden Kubalaryň sany gatken. Indi şolaryň ýygyna dolanmakçy öz ata watanyna. Ýani Kuba olary kommunistik rejim bolanyň ýygyny kabul eden. Kuba dogrusyny aýtsa gaty bir garip döwlet. Halky gaty garip ýaşaýar.
Men 2016-njy ýylda şu taýda 2 hepde bolup gaýtdym da dinji almağa gidemdi. Şonu gördüm. Bir şeýle şol atam döwrüne gurulan jaýlar bar, 30-njy, 40-njy, 50-nji ýyllarda. Şolary ullanyp berler. O taýda remontam ýok, turbalaram çüýren, adamlar bir ýöne garynja ýaly ýaşap berdi diýen. Mesela mene bir kere bark gördüm, ol boğnumuzmadı padiýadyň içine girmägedi. Hemme şol ýanky kanalizasiýam ýok, bular hapa-hupanyň köşe taşlap dur. Gaty antisanitariýa ýagdaý o taýda. Halkam aş diýip aýtsagam boljak. Olary şo ýanky Türkmenistana berilen paýok bar. Mene şol hökümet paýok berýär. Başga olarda girdeji ýok. Ýani bir gowzat Kubanyň ösen ýemesi puwdagy ine medisina hyzmaty. Ine şo taýda ýanky lukmalar gaty güýçli. Her öýde her ýanky 4-5 etajly jaýlar da taýda merkezindäki aýtsak gabanadaky. Şo her öý wurazy bar. Şol öýde näçe kwartira bar bolsa, şo adamlara şol gözegçilik edýär. Kesellese de, näsaglasa da, ýanky tiz kömek çağırmalan bolsa, ýa ýerini kömek etmelen bolsa, hemmejini şo biraz gözegçilik edýär we jogapkar. Ene şu tarapdan ene Kuban halky goruldy. Galan ýerde bilerdi. Menki diýen ýaly durmuş ýok. Enne şonu gözegine tutup Donald Trump bilýär, halkyň ýagdaýy agyr, olaram üýtgeçligi isleýär, Kuban halky ýöne ol hakimet başyndaky kommunistik rejim buna ýol berenä. Şonuň üçin şol rejimi tozdurmak ýa aýyrmak ýa üýtgetmek ýa çalışmak Donald Trump'ın programmasynda bar. Ondan daşgaryn ol Kanadaly gurrun bardy, ol aýdypdyk bu barada. Kanadany bize berikdirmeli. O taýda da bilen dawasy ýeterlik. Indi göreli Kolumbiya näme diýär, Meksika näme diýär. Ne bu Kolumbiýada Donald Trump'ın aýtşyna boýunça dini usul ýagdaýda ýanky neçe töwdasyň getirýärler bärik, neçe gaçakçylygyny hem de ýanky bir kanun migrantlar gelýär. Meksikada Meksika gönü her aýda näçe müň adam geçýän ekeni bir soňky döwür şol Biden'in prezidentlik bolan möhletine. Ondan ýöne şuma Donald Trump petiklap goýdy, şol ýerleri haýat ördümi, güýçlendirdimi, harbylary goýdy, ene şonuň üçin o taýdan kan adam gelin. Ýöne men Meksikanyň düzelçek bu düzgün bolan akdyp onuň eglan etdi. Ine bir gara goýup nur esasy mesele geçsek bize şu Türkmenistany degişli bolup biljek mesele var. Donald Trump ana şu ýany emede 2000 başla Davos'a elan etdi. Men neydi? Parahatçılık şurasyny dörediyen. Ya hukukçuluk şurasy diýip aýtsam. Onu esasy da şu ülküniň meselesi, şol ýanky Gazada dören ýagdaýy kontrol astyna almak, şu taýdaky meseleni çözmek, uruşy besetmek, hem de şol Gazada ozal başda hakimet başına gelen aýdyp da men Gazada şeýle şolar ýaly gulýar döwlet döretjek, bütün dünýä turistik zonasy bar, şu taýda näçe million adam bagtly ýaşar diýip aýtdy. Indi şonu durmuşa geçirmek üçin Donald Trump şu taýda öňün eglan etdi Davos'a gelenme. Ýemediýä men näşol ýanky Sovet mira diýär. Onu Türkmençe geçersek Parahatçılık şurasy diýip aýtsaňam bor, ýa hukukçuluk şurasy diýip aýtsaňam bor. Onuň aslynda etjek bolýany şumar Birleşen Milletler Guramasy bar. Ol bir derege yarar ýaly işeden atdy soňky 20 ýylyň içinde. Hiç bolmady. Ýa soňky 30 ýylda menim görüp otyn. Eger kan bir şu taýda şu ýyl geçdigçe pete düşüp barýa, indi şu kullarda ana näçe ýerde döwletlerde uruş gidip oty.
Hani Birleşen Milletler Guramasynyň roli ýa-da aýgatly sözü. Adalatyň hatyratyny mınam aýtmaly bir ýurtdaşlar. Hiç bir iş edilen şu nukdaý nazardan. Ýa-hany ýanky Guterres Türkmenistana bark gaýtdy. Ýagdylgy dura sen ol Birleşen Milletler Guramasynyň arhiwini tonelap material o Türkmenistanyň halkynyň nä derejede ýaşaýandygyny, nä derejede hak hukugynyň mahrum bolanyny bilen barp o şol diktatorlar bilen atalaw bilen gujoklaşyp gaýdy. Ine edebilsim şudy. Ondan şol Guramadan adamlar bir zat hantama bolup bilermi ýa-da ýokmy? Onu ne sizin çözgüdüňize goýýar. Şoň üçin Birleşen Milletler Guramasy diňe şol her bir döwletden gelýänçe şol her bir döwletiň tölemeli muzdy bar. Salgydy diýip aýdyl şonu bir ýyllyň her ýyl döläp durmaly şonu. Şonu töleýär, olaram şoň hasabyna ýaşap oturlar. Men bilen Amerikadaky ýa-da ofisine bilemek, ýöne Ýewropadakyny, Jenewadakyny 4-5 gezek gören adam. O taýda görüp müňlerçe däl 10 müňlerçe adamym işleýän bolmaly. Ýöne o kagazy alyp otak goýar, o kagazy alyp aňryk goýarlar. 40-50 tane zal bar, şolary ýygnak geçirýärler, gurrun edýärler, şol bilen wessalam gutordy. Ýöne netije ýok. Şam bizde de bazar gulları, bazar adamlar ýygnanýar, üýşüp ýaşarlar, bir ýerde gurrun edýär, ýaşlar başga ýerde. Ýanalar bir çetde erkekler otaýdy. Bulan kim şol? Ýöne netije ýok. Ýoksam näçe gezip şu kapylar kakdyk elimiz bilen, maňlaýymyz bilen, haýyş edip gördük, ýalbaryp gördük. Buyruk berme hakymyz ýok, ol halkara guramy. Ana düşündirip berdik. Nähil ýagdaýda biziň halkymyzyň gözgün ýagdaýda ýaşap oturan çare görüň. Ya. Iň soňky gezek şol şu ugurdan halkymyza bir howunarlyk eden ýa kömek eden ine Bill Clinton'yň döwründe boldy. Olam şol 92-nji ýyldan başlap ta şol 98-de çellim şol wezipeden gidýänçe. Bolny şondan soň gutordy. Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistany asla üns bermediler. Şol sany merkeze adýady diýip aýdaýlar bizim goňşy döwletlerimiz ýa Türkistana. Inni Donald Trump aýdýar. O diýär ölü Gurama ben oň ornuna ene Howpsuzlyk Şurasyny döredýän. Şoňa da agza boljak adamlar her döwletler her biri häzir $1 milyard pul geçirmeli şoň hazynasyna. Onu bolýa olum bir tarapdan dogrudur, gerekdir. İşlemän duran Guramany täzeden başga Guramaň ady bilen işledip ol etjek bolýan Donald Trump'yň ýene 2-3 ýyldan soň Birleşen Guramasy asla darak gitmeli öz-özünden. Täp oň ornuna Trump'yň döredýän Guramasy geljek, oňa da şundan başlap Trump ýolbaşçylyk etjek. Ahyrky netijede de karary Trump berjek, täp döreden adam hökmünde. Bir adam. Aşumal Howpsuzlyk Şurasyna 6 döwlet bar bolsa, bu taýda inni diňe öwedi çözmeli. Beýlekiler maslahat edip biler, teklif edip biler beýleki döwletler. Ýöne gotornukly netijany ýa karary Donald Trump ýagny Amerika bermeli. Ine şonu häzirlikçe gaza meselesini ýa gaza sektoruny görüp dursun näçe ýyllar bar o taýda diňe urşucular wepat bolanak esasen şo taýda wepat bolan parahat oturan halk adamlar ýa denalar ýa çagalar. Ine şonu besetmek üçin men näşular şurany töredýän. Hawa bilen bir gutlanmaly mesele. Men şeý diýip düşünýän, eger şu terde alyp barjak bolsa bir ýumrukda şu esasy da şu gazadaky begüna çağalyň açlygynyň ölüminiň öňüni almak diýip düşünýär. Şonu edip bilse berekella ýöne ol kimler çağırýar şota. Ene çağırış bereni kim? Ene Putin, ne Vladimir Putin çağırdy. Ýanky Lukashenko wa diýme Belarusyň diktatory. Ol eýam men itirazlyk berýän, olam eýam bardy otak 2. Ene Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu olam menem ýerýän neydi? Ene ýeme bar Trump'yň özü Amerika näçe boluşum? 4 boldular. Ýene bir kysana bar, aňyrda belli däl näme. O ýöne şo taýdan ene Fransa ýüze urdy.
Emmanuel Macron aytdy Fransa prezidenti men olar real ýema gurama giremek. Hep o taýda diktatorlaryň oturuny görüp durdy bolmasany Putin bilen Lukashenko taýda bolsa bulan özleri diktatora bulan özleri adamlar gyryp ber. Siriýadaky hatda şo biziň soýdaşlarymyz var, türkmenler, Siriýa türkmenler. Aşaryň depesinden bombany goýan kim tonlalar? Elbetde Russiýa. Bara Siriýada türkmen bolmaly. Dilimizden bir, dinimizden bir, medeniýetimizden bir. Yani şolar näçe gyrık geldi depesinden bomba goýdy. Olany dünkü taryhyny inni Russiýada şo taýda bolmaly. Lukashenko da yani Belarus. Ondan menne biraz göwnümde çiğlikdir ya, o nähili. Urşu başlany özleri biler. 14-nji ýylyň al ähli halkara hukuklary bozan, ene gün güýçlinki gowurgy diýişlinki diýen siýasaty iteklep, şu derece şu güne şu ýagdaýa getiren Russiýadyň prezidenti Vladimir Putin. Inni onuň Donald Trump ana şo tak çagary. Gaty gen ýagdaý. An görün nähil bolýar. Gelirlerini bilir näme söýdi. Ýöne indi şu taýda biziň ýanky bilinýän Türkmenistanyň guramaçylykda jenaýetkar topary var, Atalogul. Ene bularyň inni boyuna sirtmaga atyldy diýip düşünäýin. Näme? Täp häzir Birleşen Milletler Guramasynyň roly ortadan aýrylýar, gitdi gyra. Eýem. Olon kararı bilen bular ýaşajakkan. Bular diňe anyk. Ene şolar ýal meseledir, şunu çözýän sen bar çözene güç taýdy, sen boş. Indi bular 30 ýyllar käkelek gelen ýemesi var. Birleşen Milletler Guramasynyň emblemasyn galkan edip tutulup ýa-da öz halkyny şolar ýa derejede edip horlak gelen ene Türkmenistanyň jenaýetkar topary. Indi şuňdan beýlep olaryň halky beýdip men zor salyp bilmez. Ya zulüm edip bilmez. Inni borluk oturdu bular yüzünü perde edip tutunýan Birleşen Milletler Guramasy on güýji, on hukugy, onuň ýanky edibiläjek işi ya Türkmenistan diktatorlarynyň arkasynda durjak ýanky bir taraplyk ýanky statusyny sırtyna giýençe inni aladalary ýok. Bolmaz. Onuň Trump Ezop dilen morsa goýna aýtdy. Diňe eden işini jogapkarçylyk çemeleşen döwletler girip bilen. Ol ady bardy, özi ýok. Ay men size şolar ýa muz töleýän gerek wagty düňçe bertip berýän bayramyňyz bilen maňa degmäň diýilen ýal terde inni siýasat ýöredilýek gal. Onu soňam Donald Trump bilmän durana Türkmenistanyň baýlygynyň niragy diýenni. Şumal resmi ýagdaýda ýurtdaşlar Türkmenistanyň nefti gazy satyn almayan ya satyn alýan diýilen näçe satyn alýar arzanmy mugutmy onu açanaklar ol sanlary ýöne şu Türkmenistanyň önürýän neft gazy önüminiň 80 götürümini diýip aýdýarlardy Hytaýa diýen. Galan 20 götürüp Russiýadamy, Eýranymy, Türkiýämi nira aktarýan bolsalar özleri bilýär. Inni Amerikanyň alybilmez ýagy ýa düşmany ýa ikide bir bilen görübilmez ýagy ine Hytaý bilen Amerika. Inni Amerikalılar pikir edin Türkmenistan Hytaýyň golasyna goýarmy ýa goýmazmy? Ine boljaklar teredin näme bolar? Türkmende bir söz bar. İki at depse arasynda eşek öler diýe. Ine bizim Türkmenistanyň şu gün eşegiň rolyna. Kime sırtyn diýremedi bir Atalogul niýasym sen ýaly. Orsada hana Eýrana da ana Hytaýa da bize degmeseňiz bolýa, nämeseň şonadyň diýen ýal terde öz maşgalatyň bahwidini işlediler ýa öz tohumyny. Inni guturdy. Ol elpelik guturdy. Men onu size şunu aýdyp biljek. Eger şolar howpsuzlyk ýanky ýa-da parahatçylyk şurasyny döreden güni, eýem döretdi olar ýa-ni şuň işe başlan güni bular Türkmenistan diktatorlarynyň başyna alaýa bilen güni gelir. Olar gaçyp, giýenip
Ýaşajak ýerim, ýurdam ýok. Gulagundan çekip getirerler. Şam hökman bolar. Gitsek ýeri ýok. Sebäp 30 ýyllap halkymyzyň baýlygyny gemirerler, enni süýjü imanyň azy gagyrmasy bar diýer. Ine şoňa geldi ýagdaý. Ine size şonu aýdaýyn ýurtdaşlar. Elbetde bir tarapdan gaty elbetde biziň ýurdumyzyň şular ýaly ýagdaýa düşmegi. O ýöne beýleki tarapdan gulçuluk zanjyrymyzy elimizden aýrýar. Gulçuluk zanjyr diýeni ýa boýnumyzda syrtmak, şolaň 95-nji ýylyň dekabryny kabul etdiren, soňam 2-3 edek tasdikletdiren bir taraplyk statusy. Ya bir taraplyk durumy. Inni olam bagyşlan we itin götüni. Han görerin inni näme saýrarka atalogul. Avatar kan aýrýalamy, ol habar ýa watan satan programmasynyň ýa taklajak mı o guruma ýykylýança. O guruma ozalam işlenme. Şol Guterres Türkmenistana bar gaýdandan soň men asla göwnüm geçdi. O guruma men ýüz tutasmam gelenak ýöne halkymyzyň düşen ýagdaýyny görüp, gelip çağırıp dukalar bir barıp görüp gaýdaýynyp geçen ýyl şol gidenim. Olam raýdaşlyk ýa ýoldaşlyk hökmüne gidip şo taýda çykyş edip gaýtdym. Hem diňe geldi kärdiň meselesi däl o taýda ýa oň algy bergisi däl. O taýda biziň öz agyrly meselemiz bardy. Merdan Muhammedow bardy, beýlik aktivistler bardy. O beýlik tutulurlar hemmesi haçan bular reaksiýa bildirjek Birleşen Milletler Guramasy. Şol ýerde men Türkiýe hökümetini de ýyldan uradan hatym bar. Hana inni o taýdan hiç netije ýok. Uğrattım hana gelin jogap barmy? Ýok ha ýurtda. Gelin bolsa men size aýdardym, men şular ýal jogap geldi. Ýok, guýa gaçan ýaly. Nira ýa-da. Hana şol näme Türkmenistana bir taraplyk statusyny berdiňiz. Ana olam Ukraina öz grazdanlaryny uğrady boldy, emma ortaya şular rekrut edip o taýda hana olar gyrlyp ýaty. Ýetir düşenleriniň sanyny ady hemmejigini geçirdik. Şu aýdyp berdik dünýä döwletlerine Türkmenistana ýanky bir taraplyk statusyny bermeli el aldyrlar. Ýa biz arady diýerler. Yerden ses çykdy, bulardan seda çykana. Siz pikir etmeň ýurtdaşlar, biz ýa şu taýda elimiz gowşuryp otyp. Ýok. Şu bir ýerde gurama bolsa ýazyýatam, haýsy mediýat, jaňy mediýat, gerek bolsa barbam gaýtsyp, peýdasy ýok. Men bir döwür aýtdym şu Birleşen Milletler Guramasynyň amnestiden beýleksiniň hiç ýyly degerli peýda ýok. Olar howa öz ýemesine şol özüne laýyk ýygnaklar geçirýärler, şu alýan pullaryny haklamak üçin, ýani ol hakladygy däl, milletler gyrylyp ýatyr. 2002-nji ýylaky şol Sanjar wakasy bilen tutulup ýok edilen adamlaryň ykbalyny 2003-nji ýyly Birleşen Milletler Guramasyna Jenewada 54 döwletiň wekilleriniň öňüne 2 sagat ýarymlap daklad edip düşündirip berdim. Şolaň ykbaly bar edi. Alada edilindi. Edildimi? Elbette ýok. Netije gazanyldymy? Elbette ýok. Şol adamlar hani azatda çykdymy? Ýok. Ondan biz Birleşen Milletler Guramasyna näme garaşmaly? Goý Trump näme döredýän bolsa döretsin, ýöredýän bolsa ýöretsin. Şo gazadaky urşy ýatyryp bilse berekella. Oňa 5 tane ýanky Nobel bayragyny bermelen bolsa parahatçylyk üçin men 2 elim galdyrjak. Sebäp o taýda bir güne çağılyr we pat bolýar. O teoriýany Arap döwletleri gazadaklara eýelik edenek. Bir de diýer, bir arasy Türkmenler. Olaram diýe biler arasy Arap däl ýa-da teoriýany Araplar. Ine tire paralyk, yerlilik, goppamlyk, gedemlik. Ştaýdan gelip çykýar. Ýagdaý şu kun şeýle. Hany nähil bolýar ertesi gün onu göreli, soň men size ýetiren netijesini men siň wagtyňyz kanaly oturmaýyn, ýarym saata barpdyr. Soň şol ýanky Iranaky tolgunmalar, halkyň çykyşlary, olaryň köpçülik bilen gyrylmagy, o barada da men aýratyn bir tema edip size çykarym. Hökmen ýetiren onum, ýöne wagt bolmansaň şuwullar gat ýyş gatkan,
onu hükmen aydar, yine de aydılmalılar. O Qarabağ tragediyası, o taydaki dokumentler ine gaga suudunu kelli yalan ıslap cevap vermeli atalığı. Olan gitcek yeri yok. Bar olurum, o varıdıdını çıkış eder o yakın olardı. Bolya şular size yetireynidim yurttaşlar hem mäňiziň öňüňize saglyk. Oturun görün, dinlen, özüňize gerek netijen çykan. Bolya sag oturun.